Jüjür. Hä? Eý, saňa wa, ýaman gowy habarym bar-ow. Näme habar? Eý, ynanmarsyň. Hä? Eý, maslahatyň agynjak üstünden baraýdym dary. Näme maslahat-aý? Sen barada gürrüň gidip dur-ow, barsaň. Essalawmaleýkim. Hä, waleýkim essalam. Eý, salowmaleýkim. Waleýkim, gowumy? Aý, men-ä bir haýyş bilen gelendirin. Eý, oňarypsyň-da. Agaran barmyka? Agaran, ha, eý, ýöne ýaman gabyň ulurak dämi? Aý, zeleli ýok, gapdalyna çal guýaryn. Hä, çal guýup. Çalam bardyr-a? Hawa, çalam bar, gelnejem düýäni sagyp dur. A, sagyp durmy? Hawa, agaranyň düzelýär, otur azajyk, otur. A, oturaýynmy? Onnoň ýaňky yzy dowamy. Bolsaň bar-a. Eý, Jüjür jan, ynanmarsyň, agynjak maslahatyň üstünden bardym. Näme maslahat-aý? Eý, ony tanaýaňmy? Kimi? Şu obadan. Waleýkim. Waleýkim essalam. Nemem-aý? Hä, näme? Salowmaleýkim. Waleýkim Gijä essalam. galan däldirin-ä? Ýok, wagtynda geldiň. Onnoň, Hany? Näme? Çal diýen, çal, çal. Çal, ohow, ýaňy aýtdym-a. Düýe çal. Gelnejem düýäni sagyp dur diýip, how, ýaňy aýtdym-a. Ýok, muňa aýtdyň-a sen. Kime aýtdyň, maňa aýdaň-a. Maňa aýtdyň-a ýaňy. Saňa aýtdymmy? Maňa aýtdyň. Onda ikiňize-de bile aýtýan, how, gelnejem düýäni sagyp dur. Häzir çalam bolýa, agaranam bolýa. Gürleme, gürleme. Onnoň. Ýa, meni Ýusuf jan. Düýn bar-a, düýn edil şu wagt men eýýäm içip gidip barýadym-da, how, bu gün gijä galypdyr-laý gelnejem. Ýok, ýaňy gijiräk sagmana gitdi-dä, how. Hä, aý bolýar-aý, garaşaýarys-da. Garaş, garaş, garaş. Onuň näme? Neme? Bize bar-a myhman geldi. Myhman Eý, gelýär. duraý-ow bir, gürleşäýli biz arasynda-ow. Gepleşiber siz-ow. Begendirjek diýip otyr. Gepleşiber. Gürlemäň ikiňizem. Bor, bor. Dogrudanam şol şul obadan. Myhman Kim geldi. aýal? Tanaýadyňmy? Kimi? Eý, men-ä eşidip. Agyry olam Eý, uly duraý, ýa. jan dogan, gapy özüm berjek-ow. Özüm berjek, dur. Ýa öýüne-de alyp gitýän eken. Öýüne-de ugratjak, arkaýyn. Dur, ýekeje mün, dur. A? Eý, biziňki boljak däl-aý diýýän-ä. Aýt, aýt, begen. Aý, menem bolmasa gabalyk geläýin, bulam gaply eken-ä, how. Eý, bolmasa Salowmaleýkim. Gapdalynda çal guýarys diýdim-ä, bolmasa. Ýene biri geldi. Salowmaleýkim. Waleýkim, how. Salowmaleýkim. Waleýkim, how, waleýkim. Beh. Salowmaleýkim. Nirden çykdy-aý bul-ow? Nirä barsaň şu wa, how. Salowmaleýkim. Waleýkim. Süýşsene bärik, bärik süýşsene. Essalowmaleýkim. Beýle geç. Waleýkim esselam. Sen otur-da şuny aňryňa Senem geçir. mamaý bärde. Geç bar aňryk geçsene bar aňryk geç. Bärik süýş. Gele gelmäne şu taýyp geçäýeňmi? Sen aňryrakda otursana. Salowmaleýkim. Gowy näme ýagdaýlar? Geçäý-de aňryňda oturma, ha taýyp geçäýeň. Salowmaleýkim. Bir giň ýer o taýyp geçäý o taýyp. Bar beýleräk geçsene sen how. Eý, aňryk geçäý how. Bi, nätdiň-aý muny? Kim çagyrdy-aý şuny, kim çagyrdy how? Bi, haýran galaýyn. Gele gelmäne şu taýda şuny görüp-de boş içi how, jan dogan, boş ine içi. Bi, bi. Gijä galyp barýan ýaly walla. O näm, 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 men näme? Salowmaleýkimler. Ana, waleýkim es. Eý, aňryk süýş. Süýşsen aňryk, bar süýş. Ýerler özüň. Geç aňryk. Öňüň öňüň ony. Soň gel-ä bi. Ýok, süýş aňryk sen. Menmi? Soň gelende men senden ulag. Geç aňryk. Ýeriňi bilsene özüň, how. Salowmaleýkim. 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 Onuň ýaňkyň yzy. Yzy. Nemem onuň bulara-da ýetermi onsoň? Ýetermi çal? Barmy? Ýetýärmi şol? Çalbam çal. Bar how, gelnejem sagyp dur diýip. Ýok, näçe düýe sagylýar? How, iki sany düýe sagýar gelnejem, how. Ikimi? Hawa, iki düýe. Çal, çal diýip aldyňyz-aý bir. Esasy bärde bir başga mesele bar-ow. Ne? Ne, hemme zat senden-ow, hemme zat senden. Hawa. Ana. Kimden? Hemme zat senden. Menden? Hawa. Hawa senden. Hemme zat senden. Näme menden? Nähili adam ol? Müýnürgän bolmasana bil, müýnüň bir bilsene özüň. Müýnüňi. Näme etdim men? Ependi aga ogy Ýigitler, aý ýigitler. Saglykmy? Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, waleýkim. Kabul bolsun. Neme, Sähet agalaň sadakasy şu ýerdemika? Sähet agalar sadaka edýär diýdi ony. Üýşüp oturan ekeni. Ýok, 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 ýok. Bärde başga gürrüň gidip dur agam. Biz bara çala garaş oty, düýe çal içerin Düýe çal diýseň geçäý bäri. Ýok, sag boluň beý, şu töwerekler diýdi ol onda men hany göreýin. Dur, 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 eý. Mende näme günä bar mende? Müýnürgän. Oklap aljak bolýar. Bilýän dälsiň oglan, bilýän dälsiň. Ýene Maňa günä ýöňkeme. Aý, ýene sizmi-aý? Men geldimmi bärik ýaňy? Ýaňy geldiň hawa. Gaty kösediler-aý. Be, nirde käle ol-aý? Be. Eý, obadan başy. Sen nämeden näme bilersiň sen-aý. Aňyrk köçä baryp gör, aňyrk köçä. Ýok, kim ol? Owadan a däl. Owadan nä bolmaly? Ýok la. Üns berme. Dur-ow, duruň başgalar sowmaň. Men näme etdim? Seň näme edeniňi häzir bilersiň sen. Nurana degişgen, şadyýan bolsaň, ulus ile gülki paýlar Ependi. Toýdur, şagalaňdyr ýanynda bolsaň, ulus ile şatlyk paýlar Ependi. Şony aýtsana. Menem aýtjak. Aýt. Menem bir topbak aýtjak. Aýt. Aýt. Toýda şatlyk paýlamakdyr oň käri. Gök çaý berseň ýylgyryp bakar bäri. Ýomak aýdar, sözi dertlere däri. Uly ile gülki paýlar Ependi. Özgä dözmez, eşegin miner özi. Göni aýdar hakykatdyr her sözi. Mähir çaýyp, wäşi ýylgyrar gözi. Uly ile şatlyk paýlar Ependi. Bah! Bah! Aý. Unaşdyr, oň iň gowy görýän nahary. Hawa, hawa. Näçe degişseň hem gelmez gahary. Hawa, edil özi. Ýatlatýandyr, her ýylgyryşy bahary, Ulus ile gülki paýlar Ependi. Dile geldi, bile geldi diýýä. Menem aýdyp galaýyn. Aýt, aýt, diý. Heýjan ýeňňem ojagymyzyň bezegi. Mähribandyr, goňşularynyň geregi. Howlusynda Öser armyt erigi, Ulus ile şatlyk paýlar Ependi. Aý, aý, ömrüň bola. Aş Ependi aga bar-a, şeýle zor-a ýok tüweleme. Zor Menem aýdaýyn. Zor näme öýkeledip ýörsüň? Bulam aýtjak diýýär. Menem aýdaýyn, men. Aýt, aýt. Aýt. Aýdaýynmy? Aýt. Aýdaly. Ähli ýerde şorta sözüni paýlaýar. Jaý ýerinde sözi sözden saýlaýar. Eziz ady kalbymyzda ýaşaýar, Ulus ile gülki paýlan Epelli. Aý, bereket. Ýaş Ependi aga bar-a zor-ow, zor. Mynasyp şu öwgülere mynasyp Ependi aga. Aý goýsana-aý zor zor diýip. Gaýrat et sen bir Zor Sen bir bolsa, geplemesene-ow. zor bolsa näçe göwnüne degýäň-ow. Näme üçin Ependi agaň göwnüne degip, ana ýog-a Ependi aga indi gitdi. Dur-ow, maňa diýýäň muny. Eý-waý, men kime diýip dur? Ependi aga gitdi diýip dur, düşüneňok. Nirä? Obadan gidipdir. Näme üçin? Eý-waý. Aýtsana, sen sebäpli. Sen zerarly, sen Näme zerarly. üçin diýip gaýdyp biz senden sorajak bolýarlar. Ýok, bizi günäkär etjek bolýarlar. Men günäkärmi onda? Hawa, sen Näme üçin, how? Näme, näme, näme boldy, näme etdim, näme boldy? Aý, ziňkilläp duran etdiň-how, bäriňdäkini nätdiň? Meniň näme günäm bar aňyrda? Näçe göwnüne degýäň-ow, uly sylagyň bir hormat goýup ýören adamsyna. Göwnüne degip. Men Ependi agaň göwnüne Sen degdimmi? göwnüne degipsiň. Sen şu oba gelmegiň sebäp sen. Zerarly. Ene, ene. Şu zerarly. Üç gün bärem obada ýok. Ependi aga üç gün bäri obada Hany? Bir ýere gidendir iş çykyp geler dädir. Bir ýerik giden-ow ol. Ha? Ýok, göçüp gidipdir. Göçüp gidipdir. Ana tik giden soradyk. Hawa. Aý ana it almaz göwnüne degipdir gitdi diýip ana. Hawa. Seň Men adyň. göwnüne degipdirmi? Aý indem bar ana bar işimiz dur indi. Güman Men o men guýy gazmalydym, guýy gazmaly men. Üç gün bäri guýym dur meň. Bar gaz bermeliler-dä guýy. Gaz bermeli diýip haw. Pil alýaň, gaz köpek gerekmi ýa? Haw gaz, gazyňa o aç suw çyksa näme etjek ony? Onuň? Onuň diýip, Ependi agadan soraýadyk-da, o nirden aç suw çykýar, nirden süýji Şor suw çykýar, owa, Nir nirden? şor, nir süýji diýip. Ependi aga bilýär şo zatlary. Hawa, lakgy men nämä, men nämäm günäkär Sen bolmaly? günäkär. Nätdim Sen ara, diýdim. ol arada odun, Odun. odunyny alypsyň-a, ojar odunyny. Ojar oduny alypsyň-a sen. Alypsyň. Aý, bula näl boldy-how, ýaş oglanlar gelip oduny daşap ýör diýip gaty görüp. Özem soraman alypdyr. Ýo, ýo, Ertesi ýo. günem ýok, eýýäm ertesi gün ýok. Ýo, ýo, ýo. Men alamok ony. Kim aldy onda ony? Özi meň elime alyp berdi ony. Baý, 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 baý. Daşaşsana diýip. Ýatyr eken. Bahanasam Men bar. bara alamok öýtýän şony bara. Ýo, ony nä gygyrýaň? Haýyrrak geple-de alan bolsa, alansyň sen. Özi berdi özi elim şeýle goýdy özi Ependi aga hemme zady obada bilýär. Ine men gyrkyma gitmeli. Hawa. Ine Ependi aga obada bolan bolsa şondan sorabilýärdim men. Şu goýny gyş gyş gyrkmalymy? Ýa tomus gyrkmalymy? Güýz gyrkmalymy? Ýaz gyrkmalymy? Şo wagtyny Ependi aga bilýärdi. Hawa aý oň wagty sagty ýok oň gyrkybermeliler-de gyrkyp. Ony öýli gyrkybermeli. Apanzat edäýer o. Aý indi gyşda gyrkaý gyrk menden sora. Gyş üşär-ä goýun gyrksaň o. Üşeýä. Onda tomus gyrk. Tomusda gyrksa içinde ýalyn geçdi näme? Ýalyn geçýä, tomusda gyrkybermeli. Maslahat etmeli bor, ana menem öýlenip bilmän ýörün. Hawa öýleni bilen aga. Menem Sähedi soraýjakdym-da. Sora. Kimden soran bor? Hany Ependi aga ýoga. Boýnam Sen gowy edýäň. Gygyrsaňam gygyrmasaňam sen günäkär. Ýok, Arkaman, arkaman, aý, aý, arkaman. Bile bilemok o işte. Bilýän, Ýok, bilýän, şu bilýän. It almaz boýun alaýsana Boýun al. Boýun al. Näme boýun alaýyn men? Ýöne it almaz indi bar Ependi agany göräýseňem aýlanyp geç. Ha, wo, wo, wo. Ýanynda barmy Ependi aga? Aňyr ýandan aýlanyp geç. Odunlar bol, odunlar bol. Näme? Geçäýsene jan agam. Men näme? bara. Bir adam üstüne abanyp durma-da. Çekme. Yo siz nämäň gohuny edýäňiz? Heý, Ependi aga etdir. Ependi aga. Waleýkim esselam. Ependi aga gelipdir. Şeýdiň ho bir adam. Salowmaleýkim. Ay bir adam. Men odumyzy Ollukmy ýigitler? Otur, otur. Dawaňyz näme ho? Ependi aga, Ha. odunyňyzy men özüm alan däldirin, siz özüňiz elime goýup berensiňiz, ýadyňyza düşýärmi? Hawa, hawa, hawa. Men alan däldirin odunyňyzy. Ýok aldyň diýem, hawa men almaýan sen. Ependi aga. Ha. Zar bolup gitdik. A nirä gitdiň sen? Menmi? Görünmediň. Görünmediň üç Üç gün bäri obada ýok Ependi aga. Obada ýok. Men obada ýokmy? Owa ýok. Kim aýtdy ony? Men görmedim ha. Men men aýtdym. Menem görmedim. Siz obada ýok bolaýmaň how. Biz bar. Bar biz Biz bar. bar Ependi aga. Aý menem he obada. Ýa öýden çykman oturdyňmy? Ýok, daşardan öýe girmän oturdym. Daşardan öýüň. Aý bir emmazy bardyr. A garaz görünmediňiz da Ependi aga. Siz öýe baryp gaýtdyňyz. Biz öýe bardyk-da. Ha men şo daşardadym da men. Onu daşarda kim? Üç günläp daşarda. Ýa biz baramyzda daşardan öýe bardyk ha. Aý borla Ependi aga. Bir maslahat edeýin diýip barar gözledim-dä üç Hawa gün. gözläpsiň. Tapmadyk Ependi aga. Ependi Hawa aga. aýdyberiň ýigitler, Men aýdyberiň. Näme maslahatyňyz bar? Men gyssaglyrak gitjek ýigitler. Ependi aga. Ependi aga. Men otursana Ependi aga. Ýok oturdym, Men köp bir- oturdym. Ol täze ýurt ýerim bar-a. Hawa, Şo ýerden guýy gazjak bolýan Ependi aga. hawa. Onuň bar-a şo nirräkden süýji suw çykar, nirräkden şor suw, nirräkden ajy suw çykar. Nädip bilip bolar kaly? Bir süýji suw çykar her ýerini tapmaly. Aý o kyn däl-ä how inim, kyn Ana, däl-ä. ana gördüň dämi? Kyn däl-ä. Gördüň dämi? Ne bilýä? Hawa gazýaň. Hawa. Gazýaň gowy edip guýyny. Hawa. Onuň suwuny içip görýäň. Hawa. Oň ajy bolsa ýene başgasyny gazyberýäň-dä how. Başga ýerden alaýmaly. Başga ýerden alaýmaly. Ýerinden aýlanyp, niri süýji gaýdyp aýlanyp ýörne gazaýmaly eken-ä asyl. Hawa gazýaň, onuň suwundan dadyp görýäň. Ajy bolsa ýene täze guýy gazýaň. Aý, Taňry ýalkasyn Ependi aga. Ependi aga, menem bir zat soraýyn. Iki zat sora. Men argyşa gitjek bolýan. Hawa. Ana şonda men ýanym bilen näme alyp gitsem gowy bor, bir suw köpräk alsammykam, ýa nany köpräk alsammykam, ondan baramsoňam şo taýdan näme alyp gaýtsamkam, bir telpekmi, donmy, geçginliräk haryt näme alsam gowy bolar. Ýok, bu seredip dur, adamlar näme alýan bolsa senem şony al-da gaýdyber. Menem bir zat soraýyn-da. Iki zat sora. Neme şu goýunlarymy gyrkmana gitjek bolýan men. Hawa. Şony gyş gyrksammykam ýa tomus gyrksammykam, ýaz gyrksammykam, şu gyrkmaly wagty bilemok-da. E gidip gyrkjak bolýaň olary. Hä özüň getireýinmi olaň? Ýok, şo özleri gelýä how olaň, sen ony gidip gyrkýaňmy? Men gidip gyrkýan. Ýok how gidip gyrkma. Ine meň goýunlarym bar-a. Gyrkyma özleri geläýýä. Onda men obada bolubermeli eken. Obada boluber özleri geler. Aý sag bol Ependi aga sag bol. Ependi aga, menem bir öýlenäýjek bolýan, şol haçan öýlenerkäm, şony aýdyp beräýseň. Senmi? Hawa. A şu sähet bellener-ä. Hawa. Onsoň ýalan çelpek, çyn çelpek, onsoň şo üçülenji gün toý güni bolýar inim. Şo gün öýlenersiň, nesip bolsa. Bagtyň açylan güni öýlenersiň-dä inim, how. Bagtyň açylýança garaş diýýär. Garaşmaly, hawa, garaşmaly. Hawa, bagtyň açyldygy öýlenersiň. Bol, bol. Ependi! Hä? Ependi! How! Öýe myhman geldi, gel-ä! Aýtdym-a ýigitler, men wara aladam kän myhman gelýä diýip. Hol Ependi aga sag boluň. Bor sag bol. Ependi aga. Hä. Şo odun men alan däldirin men. Haýsy odunaý? Bu araky alan odunymy. Men alan däldirin şony. Şeýlemi? Sen özüň goýup berensiň elime. Ýok, ol oduny özümem bir ýerden alyp geldim-laý, o meňkem däl-ä ol, hawa. Ýok, hawa. Ependi aga. How. Şu nirä gitseň git ýöne obadan bir çykyp gitmäge bor, bolýamy? Bolýa, bor inim, bor. Menden görýändirler. Boldy, boldy, boldy. Ýigitler çal taýyndyr. Çal. Ýeňňem gygyrýar, çal. Gelnejem gygyrýar, çal taýýar diýýär. Men alaýyn birinji. Dur, dur. Baryň Ýetýär how şo çal. Arkaýyn boluň.